maksat bayım radı deportasiya edilmeli. Ya bu sırt bulan sırtını açıp uğradı. Bu özelliği bilen Nuri. Bundan mehemme duydu da mehemme şoňdaşyna geçti de. Näme üçin bolmadan maksat bayım radı mehemme o bu ara ütös çıkış edip gördüm yo. Bir iki yelek çıkış etti men kanalımda. Başka bir ütösüň çekiş edýän da yok. Ýöne bulan sırtını açıp gördü bu. Ýuwaşlyk bilen. Bunam duydular da bulan öz kuratorlary wa bulan hogonlar mehemme. Bunun daşyna geçti de ýygnadylar. Ana soň ýerýanam näme açyly bu aýalyny çağılam getirdi gizläp bereken. Aradan bir 2-3 ay geçen aktivistler bunu üstüne açıp bana haber ettiler. Benim gepleşimde aytdım. Bunun töwerene geçtiler daşına geçip sonra ver vurdular ol näme etdi? Ýam soň neme edir men gepleşim gydýan. Ay adamlar size meni goram bolýar, ne de goraňdyk. Meni onu gittim la näme la diýen bolup bara. Şo taýda ýam sypçyklyk edip şu adamlaryň nemesini köşeşdirjek boldy da ara bir köşeşdirdim. Ara bir pauza berdi. Şu yankı temanı yatırmak için çağaları, o çağaların ayarını çıkma bilen bağlanışık bir mesela cevap verip bilmedi abi. Şonu da hoşlaştı yani onun dinleyen şonu